Ähli salgytçylar bilen günäkärler İsa'nın aýdýan zatlaryny dinlemek üçin onuň daşyna üýşýärdiler. Fariseýler bilen Tövrat muallimleri bolsa, bu adam günäkärleri kabul edýär, olar bilen nahar ýýär diýip hüngürdeşýärdiler. Onsoň İsa olara şu tymsal aýtdy. Sizden biriniň 100 goýuny bar diýeli. Ol bularyň birini ýitirýär. Şonu ol 99-syny düzde goýup, tä ýiten goýnuny tapýança onu gözlemäge gitmezmi? Tapanna bolsa, onu begenç bilen egnine alyp gaýdar. Öýüne gelip dostlaryny, goňşularyny çağırıp, meniň bilen bile şatlanyň, ýiten goýnumy tapdym diýär. Size şunu aýdýaryn. Şunun ýaly toba eden ýeke günäl üçin gökte boljak şatlyk, toba mätäş däl 99 dogry adam üçin boljak şatlykdan has uly bolar. Aýdaly, bir aýalyň 10 sany kümüş teňgesi bar eken. Ol bularyň birini ýitirýär. Şonu ol çyrany ýakyp, öýü süpürüp, onu tapýança ünüs berip gözlemezmi? Tapanna bolsa öz joralaryny, goňşularyny çağırıp, meniň bilen bile şatlanyň, ýeten teňgämi tapdym diýär. Men size şunu aýdýaryn. Toba eden ýekeje günäl üçin Hudaýyň perişteleriniň arasyna edil şunun ýaly uly şatlyk bolar.